Geçen hepde İstanbul'da bıçaklanyp öldürilen Türkmen raýatynyň jesedi Türkmenistana getirilip, öz dogduk tebitinde jaýlandy. Habarçylarymyz merhum 32 ýaşly Mähri Eresowanyň ykbaly barada osmança maglumat toplamagy basardylar. Eresowanyň ölümine iltisikli bolmakda aýyplanyp, Türkiýede onuň adamsy Mekan Eresow saklandy. Eresowanyň jesedi 7 iýunda İstanbuluň Beýlikduzu etrafynda äri bilen kireyini tutan bir jaýynyň içinde tapyldy. Türk mediasynyň maglumatyna görä, çarşamba güni kwartiranyň eýesi jüwitlerden habar tutmagy gelýär. Ýöne gapyny hiç kim açmaýar. Sondan soň ilki Mekana, soň gysygyly kömek hyzmatlaryna jaň edilýär. Mekan jaý penjireden girip Mähriniň öldürilendigini görýär. Onuň jesedi mihman otogunda, hammam otogynyň isiginde ýatan eken. Jesediň boýnunda we garnynda bıçak ýaralary bardy diýip habarda aýdylýar. Bu waka netijesinde Mekan Eresowyň özü adam öldürmekde guman edilip tutuk edildi. Jenaýatyň mümkin sebäpleri barada hiç bir maglumat berilmeýär. Türk medeniýetiniň habarynda merhumyň jesedi Kazyet lukmançylyk barlylaryndan soň onuň 2 aýal dogany we erkek dogany tarapyndan watanynda jaýlamak üçin alınıp gidilendigini ykdylýar. Türkmenistandaky habarçymyz merhumyň jesediniň 10-njy iýunda özüniň dogduk ýeri, ýagny Lewap vilayatynyň Çärjew etrawynyň Garawullar owasyna getirilendigini we onuň ertesi güni yerli gonumçylykda jaýlanandygyny aýtdy. Merhumyň ýzyňda 2 ogly galdy. Mekan Türkiýe aýalyndan has öň 5 ýyl ozal gelipdir we mototsikl awatlaş işlerinde isläpdir. Mundan bir näçe aý ozal ol Türkmenistandaky aýalyna hem Türkiýe ise gelmegi teklip edýär. Türk mediasyndaky habarda hem bellenilisi ýaly, Mekan soňundan aýalynyň öldürilmegi bilen iltisikli Türk polisiýasy tarapyndan saklanylýar. Masgalany ýakyndan tananlaryň habarçymyza aýtmagyna görä, Mekan hem öldürilen aýalynyň jesedi bilen Türkmenistana gitmekçi bolupdyr, emma ol soňu bilen göýberilmän saklanypdyr. Azatlyň 12-nji iýunda bu waka boýunça Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulhanasy bilen habarlaşyp, gosmaça maglumat almak tinançyklary netije bermedi.